Tele aragatnaşyk telemetriýa habar beriş tilsimatlarynyň we tele radio ýerediş enjamlarynyň Türkmen Tele 2024 adly 17-nji halkara serisiýe degişli urur boýunça halkara hyzmatdaşlygyny ösürmekde hemde iki taraplaýyn we köp taraplaýyn esasy gatnaşyklary ýoly goýmakda aýratyn ähmiýeti eýe boldy. Ýürütülüşlerin forumy berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne ýurdumyň dörejilik, ykdysady saýdany ýetigerli ösüş we urwaşyk ýoluna gadanan giň garymly täze üstünliklerini görkezdi. Şerekeme bulgundaky dünýä derejesinde iň täze işläp taýýarlamalary ulanmak babatda tejribe aşmak boýunça meýdança öwrüli. Oňa gatnaşmagy isleg bildirýänleň sany ýyl saýyn artýar. Munyň özi dünýäniň ykdysady geňişligine işin ýakynlaşýan ýurdumyda ägurt ulukdyklanmanyň bildirilmegi hemde hyzmatdaşlyk etmäge amatly geljek bilen şertlendirilendir. Munyň şeredine beýik gözden geçirişe köp ýurtdan wekiliýetlen gatnaşmaga aýdyň şaýatlygy diýer. Häzirki wagtda milli telekommunikasiýa ulgamynda halkary ölçülere laýyk gelýän täze innowasion, sanly tehnologiýalary, maglumat aragatnaşyk enjamlaryny ornaşdyrmak işleri üstünlikle amala aşyrylýar. BFŞ hukuky häzirki zaman aragatnaşyk hyzmatlarynyň hil taýdan täze görnüşini döretmek hemde eýlata hödürlemek boýunça ýyly işleri alınıp barylýar. Sergi diýarmyň aragatnaşyk telekommunikasiýalar hemde maglumat tehnologiýalary ulgamynda gadanan uly üstünliklerini aýdyň beýanly öwrüli. Halkara masalyny nowatdaky günde gün tertibindäki meseleler boýunça pikirleşmeler netijeli tarapdan häsiýetlendi. Kommunikasiýalaryň geljekki çäklери diýip atanylan bölümde çykyş edenler dünýäniň ösen tehnologiýalarynyň tejribesine hemde innowasiýalara daýanylyp Türkmenistanyň milli ykdysadynyň döwri wagtlaşdyrylýanyny, ýurdumyda durmuş ykdysady taýdany ösürmekde uly üstünliklerini gazanylýanyny, şeýle hem sany tehnologiýalaryň guruluşynyň maddi tehnika hukuk binýadynyň döwrüň talaplaryna laýyklykda kämilleşdirilip düýpli almatsiynik özgörtmeleň hemde ýeri tatlamalaryň durmuşa geçirilýänini aýtdylar. Şeýle işleňe netijesinde kommunikasiýalaryň geljekki çäklerini giňeltmäge tarap uly mümkinçiliklerini açylýanyny taly. Halkara masalyň nowatdaky bölüminiň mejlisi hemra tehnologiýalary, gollanmalary we hyzmatlary durnukly ykdysadyýetyň gollawdyr diýen umumy at bilen geçirildi. Onnaky çykyşlarda ykdysadyýetyň ähli derejede sanlaşdyrylmaryny kärhanlardan, guramalardan hemde kompaniýalardan hünärmenleň innowasion tehnologiýalary çaltyp günlerde özleşdirmek meselelerini aýratyn ünsürmegini talap edýänligi bellenildi. Giň mazmunly çykyşlary hemra aragatnaşyk we maglumat tehnologiýalary, kiber howpsuzlygy putulanyrmak, sanlaşdyrmakda IP ulgamyny, interneti ornaşdyrmak we howpsuzlyk boýunça hyzmatdaşlygy diversifikasiýalaşdyrmak babatda öňe sürülen teklipler bilen giň işleýän tanışmaga mümkinçilik döretdi. Mehmanlar Türkmenistany ähli urulgança gadanlýan üstünlikleri hemde ýurduň ýeten derejesine ulugyň işlerini syny dilýänligini nytydylar. Aýratynamy Aşgabatda halkara ähmiýetli giň göçerli sergini hemde almy masalyň geçirilmegi Türkmenistanyň durnukly ösüş maksatlaryna ýetme uruny ýygydarly tagalla edýänini görkezýär. Şeýle hem olar bu ýerde gurulan sergini hemde halkara almy masalynyň tutuş adamlar üçin ähmiýetli başlanýyşlary hemde teklipleri ören baý bolan belediler. Şoňa şeýle forumyň her ýyl geçirilýän üçin gahrman arkadamyda hemde arkadagly gahrman serdarmyda hoşallyk bildirildi. Eski inkluziw sany jemgyýetler döretmek durnukly sanlaşmagyň strategiýasy diýip atanylan mejlise degişli ular boýunça çykyşlara uly orun berildi. Çykyşlaryň dowamyny Türkmenistanyň maýa oýmawaty özüne çekijiliginiň, oňa durmuş ykdysady görkezjörüne halkara iş ortaporlarynyň berýän ýokary bahasynyň, halkymyzyň durmuş derejesiniň hasam gowranmagynyň, gahrman arkadamy tarapyndan başlanan hemde hormatly prezident bilen alyp barýan parasatly syýasatynyň netijesi ýa Masalyň bölümler boýunça mejlisler tamamlanandan soňra poçta ulgamyndaky sanly transformasiýa boýunça bütün dünýä poçta birleşmesiniň mejlisi geçirildi. Belenilşeýle bütün dünýä poçta birleşmesiniň azaty bolan Türkmen poçta aragatnaşyk kompaniýasy döwletiň poçta uruş boýunça operator bolup çykşady. Hemde häzirki wagtda işlerini döwri we talaplara laýyklykda guramak meselesini ileri tutýar. Şoň netijesinde ören gyzga wagtyň içinde dünýäniň köp ýurtlaryna hat habarlary, poçta ýollanmalaryny uratmagy hem kabul etmäge mümkinçilikler döredi.
Şeýle forumun ikinji güniň dowamynda da Türkmenistanyň ministrliklarynyň we puwdaklarynyň dolanýaş edaralarynyň ýolbaşçylygy bilen daşary ýurt kompaniýalarynyň we guramalarynyň arasynda duguşyklar geçirildi. Duguşyklarda möhüm tasamlary şol sanly ulgamy esasen ýani täze işläp düzmeleri taýýarlamak we döretmek, giň gurulmy maglumatlary işläp taýýarlamak we saklamagyň talaplaryny ýönekleşdirmek, müşterilere hyzmat etmegiň hilini gowrandyrmak, şeýle kommunikasiýalaryň geljegi bilen täze tehnologiýalar bilen netijeli işlemek üçin hunermenleri ýetişdirmek boýunça alnyp barlaýan işleň şeýaklaryny hyzmatdaşlygy dowam etmegiň hemde ösdürmegiň wajypdygy bellenildi.